Moldovanyň paýtagty Kişinevde bank skandalynyň idýany bolan korrupsiýa garşy soňky protestlerde 20 000 çemeti protestçi demonstrasiýa geçirdi. 13 sentýabrda geçirilen protestlerde ýaşaýjylar prezident Nikolay Timofeýnyň we onuň hökümetiniň wezipesinden çekilmegini talap edip, mart aýynda geçirilmeli parlament saýlawlarynyň wagtyndan öň geçirilmegini çağırş etdiler. Kişinewiň merkezi meýdançasynda yüzlerçe protestçi çadırlary gurnap, öz talaplary berjä edilýänçe lagerlerde galjakdyklaryna wada berdiler. Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew Täjik kärdeşi İmamoğlu Rahmon bilen duşmak üçin resmi sapar bilen Täjikstanyň paýtagty Duşanbe bardy. Qazaq we Täjik liderleri iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy maslahat etdiler. Duşun idýany Nazarbayew ýakynda Täjiksana bolan waka barada çykyş etdi. Şol wakalarda ýurduň gorunmak ministriniň öň korunmasary Duşanbeň we Wagdadyň polisiýasyna hüjümleri amala aşyrdy. Nazarbayew bu durnuksuzluğu Täjiksana daşary ýurtlaryň bölekligine goşulmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Emma bu barada takyk bir zat diýmedi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.